Assalamualeýkum, salam we saýgylar bolsun hormatly we aziz Erkin Ses we Türkmen Sesi 17 kanaly muhlislary. Mübarek Roza aýyny taat we ybadatlar bilen we elbetde hoşlukda ötkezen bolsaňyz diýip, geçiren bolsaňyz diýip umyt edýärin. Tutan rozalaryňyzy, eden taat we ybadatlaryňyzy Beýik Allanyň dergahynda kabul bolar diýip arzuw etýäris. We ýetip gelen bul Oraza baýramyny hem Bütin dünýä musulmanlaryna we hususan hem siz muhlislara gutly we mübarek bolsun aýtýaryn. Umyt ki maşgalaňyzyň başynda şatlyk we şagalaňlykda bul baýramy diýseň geçirseňizler. We bul baýramyň bereketi bilen elbetde Afganistan ülkämizde baryş we ýa-da sulh orta gelse diýip umyt we arzuw etýoris. Hoş sag boluň. Salam Erkin Ses we Türkmen Ses 17 kanalyny izleýän muhlislara. Men Nakybla Semimi Afganistanda Erkin Ses kanalynyň temsilcisi. Ýetip gelen Roza haýdymyzy tamam dünýäniň tamam musulmanlaryna mübarek bolsun aýtýan we şol haýdyň bereketi bilen Afganistana sulh daýymy gelmekligini arzuw etýän.